Mene mehriban tamaşaçılar, biz bugün yine de bir saatlık koştuk. Türkmenbaşy Trawynyň ikinci çağalar bagına gelip 11-nji toporda terbiýelenen çağalary täze ýyl bayramçylyk bilen gutladyk. Edelerden bayramçylyk da baran geçirilýän pursady. Bu toporda terbiýelenen Haji Muhammed Çany we mehriban käbetiniň Türkiýedäki Oğulnur Balli adyndan gutladyk. Oğulnur diňe bir Haji Muhammed Çana däl, mehriban gyzy Gyzyrgüljana da sowgat gowşurdy. Haji Muhammed Çanyň dosty Allah nurum ýatdan çykmandyr. Şeýle de 11-nji topordaky hemme çağalary da täze sowgat bilen Oğulnur Balli begendirdi. Bolýanna 11-nji gruppa çağalarynyň hemmetine jan saglyk ardy gödýäs, täzeler gutly bolsun Oğulnur Balli size de üstünlükler dileýäs. Türkiýe Respublikasyna, Türkiýe döwletinde sagaman işläp üstünlükleri beslenip ata watanyny dolanyp gelmekligine ardy edýäs. Onuna mehriban tomoşaçylar Jeyhun Production 2025-nji ýylda sizi owadan pursatlar bilen garaşylmadyk sowgatly pursatlar bilen owadan toýlar bilen internet sahypalaryna begendiren bolsa 2026-njy ýylda da biz işimize dowam ederiz mehribanlar. Siziň uzakdaky ýakynlaryňyzdan arzuwlaryny, salamlaryny biz bu sürpriz arkaly öz eýlerine gowşurarys. Şeýdibem ýene de siziň begençiňizde begenç şatlygyňyza şatlyk arzuwuňyza arzuw goşarys. Onda näme? Oğulnur Balli adyndan taýarlanan ýene bir bu sürpriziň täzesini tomoşa edýäs. Jeyhun Production siziň bagtly günleriňizde siziň hyzmatyňyzda. Bizden uzaklaşmak. İnternet sahypalarymyzda siziň bagtly günleriňizden çyrylan videolar üçin entek yer gaty ke. Salam çağalar. Bala diýet, gutly bolsun hemmäňiň täzeliňiz. Haji Muhammed nirde? Haji Muhammed seni ejeň adyny mutlak geldi. Hani bir salam et ejeň ene kamerada. Salam etje. Täzeliň bilen ni? Täzeliň bilen. Wa, ene Gyzyrgül nirde Gyzyrgüljan? Wa, ene Gyzyrgül seni mutlak ejeň adyndan teleberiň şeýt. Eliň şeýt, ala. Gutly bolsun segen täzeliň bolýarmy? Şokolad kim berdi? Kim ver çekalady? Ya Ayaz baba. Ayaz babadan aldymy? O, Ayaz babamyz sahy töwelim Ayaz babada sowgatkan. Ýöne. Ejeňne Oğulnurda da sowgatkan size. Hazır sen grupadaşlar 11-nji gruppamşy? 11-nji gruppaň hemme çağaçyklaryna Haji Muhammediň käbeti Oğulnuryň adyndan näder sowgatlar gowşurýar. Haji Muhammed Çanyň hemme gruppadaşlaryna, topardaşlaryna Oğulnuryň adyndan täze sowgatlar bar. Gowşurýar. Böyle müriti Oğulnurda golmanyň adyndan Haji Muhammed Çanyň dostuny, töwer dostuny Allah Nurjana. Gel Haji, Allah Nura gowşur. Wa ana. Haji ine sowgat almaly wagt, sowgat paýlap başaga ine. Haji ine bu saňa kimiň adyndan bileňmi? Kimiň adyndan? Öz adym. Öz adyndan. Kimiň adyndan sowgat? Haji Muhammed. Kimiň adyndan? Ejeň adyndan ana. Yürütü Ayaz babadan ana ejeň sowgat goýberdirine. Hakyky Ayaz babaçy. Gördüňmi? Sağ ol Ayaz baba. Sağ ol Ayaz baba. Sağ ol ejedi. Sağ ol etje. Ine Gyzyrgüljan gelmädi. Ine bulam Gyzyrgül. Ejeň adyndan sowgat. Ine ejeň saňa da Ayaz babaň üstünden ne goýunjak goýberdirine. Sağ boldy. Sağ ol ejedi. Sağ ol etje. O Ayaz baba senem sağ boldy. Ayaz baba senem sağ ol. O Ayaz babalarym sağ bolsun, ejelerim sağ bolsun.
Täzelerim gutly bolsun. Bugün şandiyan hemme aşa Sebebi dede yılın kovası başka Karışık sana dönke, neme koynuk geçimken. Ayıp ama ne kilise ot verirken. Happy New Year oğudun hemmeler Dede yılın şanına hemme yer bedeler Happy New Year, ovudun yemeler. Tersi yanına çağılır şimenir bedenler. Ben Hacı Muhammed'in yol kosuna geldim. Hemmeňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Görmedik arzuwlaňy, yetmedik arzuwlaňa da yetdiň. Sağ bolun. Ullaryň aýratynam çağajaklaryň bayramy bolan täze ýyl bayramy hemmäňize gutly bolsun mähriban tamaşaçylar. Inni bolsa video ýazgymyzy bir owadan pursatlar bilen, ýagny Hacı Muhammed Çanyň täze ýyl hakdaky ajaýyp aýdymy bilen dowam edýäs. Berkan dölletimin täze ýamy. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Ahir halkamyň halkyn ýagawny. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Salam salam täze ýyl, salam täze ýyl. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Salam salam täze ýyl, salam täze ýyl. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Yurdumuz beslenýär, şöhraty şany. Halkymyz goňar, täze ýama. Karasyz bir tarap, Türkmenistana. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Salam salam täze ýyl, salam täze ýyl. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Salam salam täze ýyl, salam täze ýyl. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Hoş geldin ilime, salam täze ýyl. Bagtyar çağalaryň we bagtyar çağalaryň ýurdunda, jan watanda Türkmenistanda elmedama çağajaklaryň gülük sesi ýanglanyp dursun. Şu owadan pursatda biziň şu ýere gelmegmede çağalaryň şu gün tägeljegen bolsa begenmegine ödüniň goşundyny goşan Oğul Nur jigimede de ulus üstünlükleriň ýaran bolmagyny dilek edýäs. Oğul Nur Balliwa geden ellerine sagaman gedip ýene de üstünlükleri bilen ata watanymyza ýakylaryna dolanyp gelsin. Mähribanlar, hemmäňizi täze ýylyňyz bilen gutlaýar.